Haýsy instrument özünde pul bardygyny aýdýar? Bir instrument bar, gurluşyk harydy diýsegem bolýar. Şu elmydam özünde puluň barlygyny aýdýar. Haýsy haýsy haryt şo, haýsy gural? Benzopula. Bu-da gowy eken, benzopula. Gowja ýöne däl. Aýdaýynmy? Aýda. Şaýba. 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 Haýsy stolda oturyp bolanok? Aýdaýynmy onda? Aýdaý. Stolbada. Stolbada. Stolbada oturyp bolanok. Meň maşynym Avalon-a bilýäň. Aha. Legendarny Avalon. Legendarny Avalon. Indi soragyma şeýleräk taýyn bolsaň. Avalonyň tekeri barduryň gyrasyna degse näme bolýar? Mende sürüp barýarkam tekerim bardura dese näme bolýar? Sarpala baryp tigirek tekeriňe çalyşdyrmaly. Näme bolýar? Waw, wawalon. Ha, waw, Hawa, teker. Ana, ana. Sen aldym sen. Gülkünç bolmasa-da güldürdi. Waw. Seret, degýär. Waw, avalon boldy. Waw, waw, waw. Ördekden uçdy. Wah, avalon.